Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi başlamadan awal men dünkü çıkışımda şol Sadullah Razmetowyň ýaşan ýerini Lebap welaýaty diýip görkezip durun. Şolam ýalňyş bolup çykdy. Bir topar watandaşlarymyz hana ýazypdyrlar bu barada. Sag bolun, düzedişki ýeriniz üçin. Şol ýalňyşlyk üçin men sizden ötünç soraýan, başlarsyňyz 30 ýylda geçen taryhyň hemmejini kellede saklawan bolunak. Ondan ýene de bir ötünç sorajak zadym ýazýaňyz köp berdi. Hany muradaga sesin gelenak, gelse de pes gelýär. Watandaşlar dogry düşünüň, şu telefondan her zat edip gördüm. Şu mahalym boynuma şol siziň maslahat berşiňiz ýaly ana mikrofon alyp taktym. Biriňiz aýdýaňyz gowy beýlekiňiz aýdýaňyz bolunak. Bilmedim ya demirinden ya kömüründen ya şu telefonuna bir zat bar bolunak ya men şu zatlary başaramak. Gara ýagdaýa görärek dinläp bilersiňiz men ana ol ışık gelýär ýeňseden diýdiňiz emänim jalydam ýapyp goýdyk täp bärde Laplandiýa bolansoň giýjegini bärde ýagtylykda onun üçin şu bir topar näsadyk şondan bolýan bolmagy mümkin. Ne şeylere başlamış enne bir topar watandaşlarymyz sorak berýär şol sany Montes diýip gysgaça adyn tutýan men o watandaşymyz rus dilinde ýazýar. Batu wajyp soraklary goýupdyr. Ona şol Belarusda bolup geçýän siýasy wakalary sinmeripdir. Biziň pikirimizi sorapdyrlar. Onu soň şu zatlary görýäňizmi, dinleýäňizmi diýip adamlardan sorany bar, soragy berip, jaňa dip aýdýarlar bar. O watandaşlar men öňkü postsovet giňişliginde dünýäde bolup geçýän siýasy wakalary ýygy giderli dinläp otyn, görüp otyn, gerek netijeler çykaryp otyn. Özümizde degişlisini taýlap alýar. Diňe bir Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň bütün dünýäniň bir kiçijek bölegi, ýöne dünýäde bolup geçýän wakalaryň elbetde gapdalyna bolsa, göni bolmasa da Türkmenistana täsiri bar ýa bolup biler. Şoň üçin şuňky temany Orsetde hem-de Belarusda bolup geçýän protest aksiýalary barady etmekçi. Meselem Russiýanyň ýanky Khabarovsk kraýda ülke bolýar. Khabarovsk ülkesinde ine bir näçe hepde bäri ýygy giderli günne günaşa halkyň mitingi geçipdi. Näme üçin başlandy bu mitingler? Näme üçin Khabarovskda? Muňa biraz geňişligiň seretmek gerekdi. Russiýa Federasiýasy gaty ullakan döwlet yerleşi boýunça da ýeri boýunça da bir çetinden o çetine çelli 9 saat aralyk bardy. 9 saat bir ýerde saat 10 bolan bolsa bir başyny döwletiň beýleki başyny eýen saat 9 aşam. Eger ol ýerde günnüz 10 bolsa Brestde ýan aşam saat 9 bolupdy. Ine şolar ýaly ýagdy, o taýda gatullykan döwlet onun üçin bu esasy merkezinde näme bolup geçýär, şondan başlaly soň ine Khabarovsk ülkesine gelip ýeter. Her bir ýerde bolşýar, her bir döwletde bolşýar, siýasat merkezde, paýtagtda ýa paýtagtda çalymdaş uly şäherlerde alınıp barylýar. Orsetde elmeden taryhdan bilişimiz ýa şu wagtky döwürde esasy şäherler Moskwa bilen Leningrad, ýa häzirki döwürde şol Sankt-Peterburg, şu iki şäherde alınıp barylýar siýasy durmuş. Şol ýerde de halkyň garşylygy ýa protestler, mitingler esasan şu uly şäherlerde geçirilýär. Ýöne näme-de bolsa şol uly şäherlerdäki halkyň garşylygyny, halkyň närazylygyny, halkyň geçirjek bolýan mitinglerini hökümet elmeden basyp geldi we basyp geri otýar. Şuň üçin. Azat erkin çykyşlar ýok, gadagan edilen, geçiriläjegen bolsa ene bir topar bahanalar bilen şol mitingleri aradan aýyrmagy hökümeti, Orsetýanyň hökümetini ýa başardyp durdy. Şol sebäpli ýyllar boýy, 10 ýyllyklar boýundan şol ýagdaý şular ýa siýasy ýagdaý şeýle bolup duran soň enni
Rusya Federasyası'nın 40 çetlerine karşılık başlandı. Karşılık nämeden ibaret? Şol merkezi häkimetden närazylyk. Mesela şol Putin'in alyp barýan siýasaty ya Yedin Rusya partiýasynyň ýol başçylygyny Dumada çykarylýan kararlaryň köpüsi halkyň bähbeýdine gabat gelene diýip halk şeýle hasap edýär. Şoň üçin halk garşylygyny görkezýär. Habarovskda bolup geçen ýagdaý biraz üýtgeşik hemen şol 40 çetde bolan üçin o taýda öpçünçilik pes ya döwletiň täsiri pes adamlary şol sosial taýdan ykdysady taýdan kömek ýok ya kynçylyklar bar. Ikinciden ýa-ni ýakynda şol geçirilen saýlawda mundan 1 ýyl ýarym ozal geçirilen saýlawda şol LDPR partiýasynyň agzasy ýeňiş gazanýar Furgal familiýasy. Emma hakimede ýa oturan partiýanyň wekili ýeňilişe sebäp bolýar şo taýda. Halk özüne gereken saýlady. Indi şol adamy wezipesinden çetleşdirip Moskwalyk gitdiler sorag etmäge. Nämemiş? Mundan 16 ýyl ozal şol agyr jenaýetlerde şol adamyň eli barmyş ýa görkezmesi barmyş diýilen günakarlama bilen ýa bildirilýän günah bilen ona gidip Moskwada sorag edýärler. Bu meseleniň ýalňyş tarapy men öz görüşime görä ýa halkyň diýişine görä şol ýerde ýaşaýan eger jenaýet Habarovskda edilen bolsa, ýa üçin şol jenaýetin edilen ýerine garalanak ýa sud meclisi şo taýda geçirilenak. Ýa üçin ona gidip Moskwada sud edýärler diýip ene halkyň gahar gazaby şondan emele geldi. Halkyň edýän talapy getiriň de ýygyna sud edin. Günäsi bar bolsa jedasyny çeker, günäsi bolmasa da şol biziň halk bolup saýlan gubernatorymyz şol wezipesini berja etsin diýip ene halkyň talapy şuňa. Başda halkyň bu talapyna üns berilmedi. Soňam halk görse indi şol öz talapynyň seredilmeýänligini telewizionyada, radioda, gurrun gazetlerde çykyşlaryň hiçbirisi ýok da şol Habarovskda geçirilýän mitinglerin mazmunu barada düýpli gurulayan hiç bir siýasatçy ýok. Russiýanyň resmi telewizionyasynda ýa-da radiosyna ýa matbuatyna. Owa ene muny görgem halkyny Putiniň astavka gitmegini talap edýär. Sebäp döwletiň ýol başçysy şol. Ene şol situasiýa şol gün-günden indi näçe hepde bäri şol mewjap köpelip gidip barýar. Adam sany mitingde gatnaşýarlar gün-günden köpelýär. O talaplara mene diňe siýasy talap öwrüldi. Furgaly ýygyna getirin, Putinin astavka gitsin. Indi başga talap ýok, diňe iki talap bilen adamlar köçe çykdy. Onuň mitinglerini mene görýän bolsaňyz bar hana azad erkin mass mediada görkezip durlar. Adamlar ne bir gaty arkaýyn güler ýüz bilen ene bir şular ýaly hyjy bilen öz talaplaryny hana beýan edip durlar. O taýda uruşýanym ýok, gyrylýanym ýok. Polisem de bir garak çetde bulara seredip gelip olary taýaklap, ýençilap akadýanym ýok. Sebäp ýylyň güýji, fiiliň güýji, sebäp gelýän adam kan gün-günden köpelip barýar. Onu soňra polis näme üçin halky el uranak? Sebäp olaryň öz yerli halkyndan saýlanan ýa işläp beren polisler. Ora Moskwadan getirilen amonal adamlar urmagy. Ol yerli halkdy dogup, önüp, ösüp, ulalyp şo ýerde polisde ýa-da el hukuk goraýjy organlaryny işläp beren adamlar olar öz dogduk tepesine zulüm edesleri gelenek. Etmejeklerim görünüp dur. Mitinglerde hany gaty arkaýyn gürleşýärler adamlar polis bilen. Indi näme bolup biler Russiýada? Şol Habarovskda başlanan, şo ülkede başlanan protest aksiýalaryny şo ülken beýleki uly şäherleri alyp götürdi başda. Soňra şol ülke golay oturan beýleki oblastlar barda, türkmençelep aýtsak täze dilde şol welaýetler. Olaram indi şolara araýdaşlyk bildirip Habarovsk biz bilen Habarovsk biz gollaýar, Furgaly azatlyga çykaryn, Putin astavka gitsin diýen lozunglar indi ýaýrap başlady Russiýanyň öz içine. Indi olar ýaly protest aksiýalary, ýanky gollaw aksiýalary hana indi Leningrad, Sankt Peterburgda, barp ýetdi, Moskwada, beýleki regionlarda. Indi
görür, netijesi nahil bolýar. Ýöne halk inni öz hakkı kuw üçin çyllyky görüşmekçi. Ine Ossetde bolup geçýän ýagdaýlar şular ýaly. Ine Belarusa geçýär. Belarusda da ýagdaý o ine görüp otursaňyz ýaly şol Aleksandr Lukashenko inni näçe möhlet bäri 25 ýyldan geçdi häkimet başynda turan adam. Onuň döwletde dolanyş metodlaryny görüp otursaňyz bir tarapdan eger adalet bolup teresek Belarusyň halky Rossiýa Federasiýasynyň halkyndan ow ýaşaýar. Nähil terde gowy. Diýmek, o taýda düzgün tertip bar, adamlaryň ýaşaýyş şertini görende köçeleri düzü, jaýlary abad, her kişiň işi bar, gidip gelip dur, şol bir aýdaly planowy sistema diýerler, planlaşdyryş sistemasi bar diýerler. Şol sistemany Lukashenko saklap alyp galdy, öz döwletini, öz ýurduny. Şol öňkü kompartiýanyň usulyna ýöre diýerler, men plan adamlar özüm belleýän, şolardan jogap soraýan, bu taýda halkyň teklibi ýa halkyň islegi gözüňe tutulanakda şol ýokary ýol başyň aýdany diýeni bilen bolmaly bir adamyň. Ine onuňa mene şo liderligiň ine gowy tarapy bir tarapy hana şol bir adamyň agdyna seredilýär diýermesen başga ýerde inisiatiwa ýok. İnisiatiwa ýok ýerinde ösüş ýok. Biraz şol bar zatlar, fabrik, zawodlar modernizasiýa edilipdirler, boldy şo ýerde de dur, emma halk ösmeli, döwrekdäki döwletler, hana Ýewropa döwletler ösüp gidip otur, emma Belaruslarda olar ýaly ösüş ýok. Elbetde, olar Belarusyň durmuşyny Rossiýadaky ýa Ukrainadaky ýaşaýan halkyň bilen deňeşdirende olar biraz ýokarda dur, sebäp olar şol SSR ýykylanyna bir topar zatlaryny wagtyna üýtgedip, Rossiýa Federasiýasynyň ardan gazyr nebit alyp döwletini saklap bilirler. Emma öňe gidişlik ösüş ýok. Diktator rejim ol aýsy öwüşüni geýenne de eşik geýenne de ol diktatorlygyna galýar. Ine näçe saýlawlar geçirildi emede Belarusda. Şo her saýlawy geçirilen saýlawlarda Aleksandr Lukashenko garşy duran kandidatlar, halkyň çykaran kandidatlary ýa alternativ partiýalardan ýa jemgyýetlerden görkezlen kandidatlar hiç birisi şol saýlawda arkaýyn çykyş edenleri ýok. Ýa olar saýlawa çeldi tutup äkidip türmäge basdylar, käbirleri ýitirmediler, käbirlerim gaçyp gitmeli boldy ýurdun içinden. Ähli saýlawlarda şeýle. Şoň elinden aman ben ozal geçen saýlawlarda kandidat boldum, arkaýyn ýaşap ýörün diýen adam ýok şo taýda. Inni ikisini deňeşdirýär Rossiýa Federasiýasy bilen Belarusda. Bir edilýän mitinglerin, çykyşlaryň, närazylyklaryň, şo edilýän talaplaryň mazmuny meňdeşmi? Näme şun edilýär? Deňeşdirip görsek şol ikisiniň hem aňyrsyna Orsiýetde ýa-ni o taýda diktator rejim diýip aýdyp boljak, ýöne o taýda totalitar häkimet bar. Awtoritar, totalitar häkimet. Belarusda durşuny diktatory. Türkmenistan ondan beter. Inni bizde şolardan şu iki döwletde geçirilýän mitinglerden, ýörüşlerden görelle alarlyk ýa nusga alarlyk zat barmy? Elbetde bar. Görünüp dur ol halkyň agly birligi, edilýän çykyşlar, edilýän talaplar, ine biz üçin ol pozitiv görelli bolup bilen. Ýöne bärde bizim öňümizde vizual görýän zadymyz bar, emma oň arkasyndaky zady biz göremzek. Bir günne ýanky Orsiýadan halkym köçä çykana ýa Belarusyň kam. Şu gün görüşimiz ýaly şu görýän kartinkamyz bir günne emele gelen zat däl aýtjak bolýar. Bu 10 ýyllyklaryň dowamynda şu
iki halkym ýokarda otururlar, basyp hukuklaryny elinden alyp ine şu derejeye ýetirenseň, ine onu bu halk galkyp başlady. Orsiýetde merkezde halkyň hukuky basylynmasa, şol ýygnaklary, mitinglere ursat berilmedik bolsa, indi gyrık çetleri başlandy. Närazylyk. Ine Orsiýadyň kartinkasyny Türkmenistan bilen şu mahal deňeşdirip bolýar. Türkmenistanda da merkezde mesela Aşgabatda misalalyk o adamlar o aýlygy bar, mesela güllügi bar, ya aýdaly şol döwletiň işini, wezipesini işläp o ya para peşeş bilen meşgullanýan bir toparyň pulu bar, olaram şol öz töweregindäki işläp oturarlar, şol nanucundan petir diýilen ýaly döwüm paýlap berýän bolmaly, onun üçin kän kösenen akol şäheriň adam. Diýmek bizde gyrık çetde de şular ýaly närazylyk bardy. Hana isle Lewabal, isle Balkanal, isle Daşowdal, isle hana Marinal. Hemme ýerde kynçylyk görünip dur. Olan kynçylygy bilen meselem Aşgabat şäheriniň kynçylygy deňdäl. Şonuň üçin gyrık çetden başla närazylyk ýa garşylyk. Bizde de şoň ýaly. Halkyň närazylygy gyrık çetlerden, beýlek welaýetlerden gelip dur. Şoň ine şu meselede siyasi taraftan çemeleşler menreşeri Orsiýetdäki siyasi situasiýa bilen Türkmenistanyň situasiýasynyň menreşligi gyrık çetlerdäki halklar, milletler, adamlar, ýaşaýjylar, garaşdarlar oýanyp başlady. We öz hak hukuklary üçin haýsam bolsa bir formada çykyş edip başlady. Indi Belarusdaky näme? Belarusdaky häzir indi Lukashenko garşy gönü garşylyk görkezýär. Sebäp bir näçe gezek geçirilen saýlawlarda ýankaý düşünýär Lukashenko öz garşydaşlaryny ýa ha saýlaw çelli dürli basyşlar bilen ýok etdi, olary ýa türmä basdy ýa gaçyp giderýär etdi. Ýa da ene saýlawda ýalan maglumat görkezip öz reytingini hana ol Gurban Gulyn kyýaly ýokary daldyrdy. Bu dünýäde göze durturup duran faktlar. Hana ol ses vermäge gelýärlerden raportörler soran aýdyp otyr, biz hemme şunu ýeke ana şo garşy diýip aýdyp otyrlar. Lukashenko'nun prezident saylanmalarına. Şoň üçin oňa lakamy goýupdylar Aleksandr 3%. Sebäp onuň reytingi 3%den ýokarıda. Ine bolup geçýän ýagdaýlar şeýle. Belarusdakyny bize geçiremezde nähil bor. Görýärmi? Belarusdany ilk başdan polisi halka garşy goýdular. Innanan Minskde o taýda partlama boldy, bu taýda partlama boldy. Inni şol halkary jemgyýeti talap edýär. Diňe bir halkary jemgyýetemden şol Belarusyň gapdaryny akyny Litwa bar, Polşa bar, Amerika bar, aňyrdan okýanyň aňyrsyn Ýewrosoýuz bar, bilen edýän tarapy häzir sanawy täzeden geçirip, täzeden saýlaw geçirmeli. Sebäp şol Lukashenko garşydaş bolan adam ýeňiş kazanyldy diýip aýdylýan ýeri bar, ýa-da şol adam gaçyp ýurtdan çykmagy mejbur edildi diýilen fakt bar. Şoň üçin entek bir garaşaly, göreli Belarusda nähili siýasy ýagdaý emele gelýär. Ýöne bir zat anyk watandaşlar. Dünýä özüni täze durmuşa taýýarlap başlady. 20-nji asyrda diktaturaryň ýaşama haky ýok. Ol dürli formada diýip bilerler, ay ine biziň milletimiziň bolşy şeýle, gurulşy şeýle, biziň ata-baba däp desturlarymyz şeýle, ýok beýle-de. 20-nji asyrda döwletler, milletler ýaşajak bolsa bir umumy bir kabul edilen düzgün bar, ýol bar, tertip bar, insan hukuklaryna goýulmaly hormat bar, şonu etmeli. Bizim şol sanly Türkmenistanyň şu zatlar hukuklary berjay etmeli. O zatlaryň biziň öýlap tapan zadymyz däl, konstitusiýada ýazylgy kanunlar bar. Şonu hökümet berjay etmeli. Bizde bolsa şu zatlar berjay edilener. Ene berjay edilmänse düşen günümüz şu. Inni şu iki döwletde bolup geçýän siýasy wakalaryň täsiri biziň döwletimize, milletimize, halkymyza, adamlarymyza yetermi? Elbetde yeter. Biz hemmemiz görüp, syýlap otyr,
özümi de gerekçe şundan netije çıkarıp otyr. Hawa bizdäki ýagdaý has agyr. O Belarusdaky bilenem deňeşdirýär ýalylar. Ýöne halk inni şol Gurban bolan häkimetiniň aslynda ýaşasy gelene. Halk inni diktaturanyň döwleti dolandyrmagyny isläne. Ýöne biz şuma bir bilmeýän zadymy haýsy ýol bilen şu diktaturany tahtdan düşürmeli. Özlere düşüp gitjekkä bizem nädip düşürmeliň ýollaryny gözläp ber, häzirlikçe şuna dogry dürüst gabat gelýän şu instrument ýok, gural ýok, şunu diktaturany şeýdip synyrmaly ýa aýyrmaly. 20-nji asyrda esasan akyl kullanylýar. Ne informasiýon uruş gidip dur, Türkmenistan hökümetiň biziň garşymyzda informasiýon uruşylan edip ellen başardygyndan başarmadygyndan awzyn pürküweti ýa zäherni ýa hapany döküweti özi agentleriň üstü bilen ne göreş watandaşlar ştaýda halkyň özüniň garşy durmagy gerek şu zatlary. Bu biz bilýär hökümetiň edýän oýunyň nämedigini, ýöne biz bu zatlar bilen hiç açanyň mundan beýan aradylaşak, biz diňe halkyň ýeňişine, halkyň gurjak täze demokratik döwletine tarap öňe gitmeli. Ine şo pikir bilenem biz hereket etmeli. Ýurduň içinde näkelere düşünürmeli, ýurduň daşyny näkelere düşünürmeli. Watandaşlar biziň hemmämiz bir zady gördükde inni biya bolýa boljakka ay men öýümde oturup beren ýa. Ýok, beýle de. Bir siýasy göres o günnelik bolup durmaly zat. Her gün men ýadadım ay buya boljagyndan bolmajagy ýakynyp ýene de öýüňe girip ýorgun bürünip ýatsak hiç açanam bolmaz. Gelin şu meselede hemmämiz bir azajyk herekede geçelim. Sebäp herekede bereket diýip aýdylan söz bar. Hereket nämeden ibaret? Men özüm anlayan meselem şol döwletiň ýagty geljeginiň barlygyny, boljagyny. Men anlayan ak görekdim. Soňra men töweregimdäkileri inandyrjak bolýan şu zatlary. Öz ýakynym bolsun, ýadym bolsun, dostum bolsun, tanşym bolsun, asla tanımayan adamdan bolsun. Ine siz bilen söhbetdeşlik edip otyr. Şu zatlaryň gerekligini, zerurlygyny biz adamlary düşünürmeli. Ýok, başga bir etsin, düzelse bara ýerini ýurdu, bolmasa da şu taýda ýatyp beren diýen pikir bilen döwlet düzelmeýär. Diktatura gitmeýär. Bardyk elle şonu Gurban bolyn häzir häkimet başyndan düşüräselerem, ýa şonuň ogly geler, ýa iýlen çalany geler, ýa da şoňky ýaly watanyň baýlygyny çepesagy deger degmedine ýa muhtuna satyp oturjak. Satlyk geler. Başga idil adamın gelmece görünüp durda halk katnaşmasa. Halk katnaşsa onu hemme zat halkın talep edişi boýunça bol. Hana ine şu meselede Belaruslar hana talep edip otyr. Ine töwerekdäki döwletler Ýewrosaýyz, Amerika hemmese ine basyş edýärler Lukashenko täzeden saýlaw geçecek. Geçirmese on prezident hukukyny hiç kim ikrar etjek gelle daşar döwletlerde. Ine situasiýa şeýdip çatlyşyp dur. Bizde de şu situasiýany emele getirmek üçin näme gerek? Halkymyzyň hereketi gerek. Hem içinden hem daşyndan. Şu deň hereket edilse onu alıp çykylar. Belarusyň oppozisiýasy şol ýurtdan çykaryldy, kowuldy, basyldy, gaçdy, gitdi. Hem her şu Türkmenistanyň situasiýasy ýöne olur. Ýurduň daşyny çykarylyp dek ýatanakda şol öz hak hukuklary üçin, öz halkynyň we döwletiniň hak hukuklary üçin kän iş edip otylar, edip geldiler. Şu güneşeli. Akıl halkara goramalarına şolaryň edýän çykyşlary bar, olaryň edýän talapy bar. Ýöne olaryň edýän talapy umumy haýsy olurdy dürli opozisiýa bar, ýa dürli adamlar bar. Ýöne olaryň ählisiniň diýýän zady Lukashenko tahtdan düşmeli. Ýurtda azat erkin saýlawlar bolmaly. Ine edil biziň halkymyza gerek talaplar şo taýda edilip otyr. Ýöne olaryň talapy bir günne bolan zat däl. Şo men ýene bir gezek düşünür baýdy. 10 ýyllyklaryň dowamyny Belarus halky çekip çydap ine şu güni şu ýagdaýa gelip ýetdi. Görse gelejegi ýokda, täp Allah bilen nädip halky saklap boljak. Ine şular ýaly oýanyş prosesi Türkmenistanda da başlandy.
Halk oyunup başladı. O görrüňsüz. Inni halk ýygyna gitmeýär. Ýöne şu dikeliş prosesini ýetirmänkak biziň aramyza türlü pikirler salyp, halkyň şol oýunuş prosesini ýene-de şunu gaflat uykusyna batyrmak üçin türlü işler ýa provokasiýalar edilýär. Şu zatla barada hemmemizin oturup oýlanmamız gerek. Bir kyn iş däl, her gün bir adam bilen görüleşip iş bolmagyna bir öz pozisiýaňyzy düşündirseňiz, şu zatlaryň gerekligini aýdyp dursaňyz, şu zatlaryň biz etmeli, biziň hem hiç bir kemçiligimiz ýok beýleki milletlerden ýa döwletlerden. Bizim edil şolar ýaly adam, bir ýöne biziň kem galan ýerimiz şol ikisany haramzada diktator halkymyzy ilmsiz, bilimsiz goýdy. Daşary dünýäsiz goýdy, syýahatsyz goýdy. Çağılymyzy okutmagy uğraşsagam soň ýygyna gelenden soň olaň diplomlaryny hasaba almadylar. Alaýsada da para bermeli. O parany almak üçin ýenem şol sistema girmeli. Bu sistemada diňe para peşkeşiň sistemasy watandaşlar. Şu mahal sen Amerikada okudy, sen gyzyl diplom bilen Türkmenistana bar, tapawudy ýok. Sen şo para tölemeseň sana wezipe ýok. Wezipen alyndan soň para alyp şu paraň bir bölügini özüňe goýup galan lomoy bölügini ýokaryk ugratmasaň sana işem ýok. İşlersiň ýarym aýmy, bir ýylmy sen soň bir bahana bilen ýa işiňden aýrýarlar ýa da senin günä bildirip etmediği işiň boýnuňa dakyp türmäge ugratmagy şo taýda çüýre diýerler. Ine degradasiýa düşen sistemi bar. Ol sistemaň içinde arasy adam bolup işlemek mümkin däl watandaşlar. Biz hemme kişini günahkarlap bilýär, o taýda ine sistemaň adamsy diýip. Ýöne şo sistemany döredirler, indi şol adamyň ýüpünden çekip oty. Diýenmedi etmeseňiz türmäge dersiňiz. Ine onsoň olar şo öz gorkunjyna berjaý edip otyrlar. Begencine berjaý edýän adam şo döwlete hökümete hyzmat edýän adamlaryň içine alanda şu höwes bilen şu hökümete hyzmat edip halkynyň gyrmyzgany saçdyrmagy razy adamlaryň umum prosenti 3 ýa 5%. Galany şol öz masalasyny eklemek üçin şu sistema girdi. İstesen polis bol, prokuror bol, sudya bol, mehkeme bol, ýenem bol, görrahat bol, ministerde işte. Sen para ber, para almasan sen bir günem işleňä. Ine adamlarym şu kaýıl bolup şu zatlary ýaşap otyrlar. Etmese sistemi çıkarıp köçadın ya, ana köçadınlığının ıkbalını görüp otuyla ya türmede çüyrap öldürülüyor ya da iyiden emler elinden alınıyor da hana neyem balının belli değil masallarını. Halkının, garip halkının durmuşunu ola görüp otuy, şu derece düşmeyecek bolup, kaçmayacak bolup, hiç olmanına halktan barkı baskan çok yok orada yaşaylı diyen pikir niyet bilen adamla birini gark edip otuy Türkmenistan. Yönü hemmemiz bir gamide. Gämiçiniň jany bir diýip biz hemmemiz halk bolup bir gämide şok gämi garp bolsa hemmemiz garp bolýar adamlar dogry düşünün. Ol bir kysanyň bilegine olýan ispasatyny jilet bar gaçyp giderim bilen ýa şonun onu garan halk taýda garp boljak bütün şu sistema hyzmat edýän ýegni powerly powersizler bilen. Ine şu zatlary biziň dogry düşünmegimiz gerek. Halklar aydın bir pikir paylaşın. Bar bana yazyan adamlara tıkan, zan edip aydiyalı, öydakilerimiz bilen görüleşýär. Ay, ağalım, inilen bilenem sevuşup çıktık. Ena tamam kan men gollarnak, ýöne şonda da men günnülük aydyp otyp. Inni düşünüp başladylar, ogul ýagydım senki dogry eken näme diýerler. Bir ýalňyşypdyr diýip boyuna alýan ena tada bar eken, şu sistemany özal öz döwründe sesimiz çıkarman oturduk. Bizi bağışlan deyip aydiyan enatalarım var eken. Sağ olsunlar. Ne şolur ýaly adamlaryň sany köpelip, ýaşlary görelli bolup ýa-da kömek edip şolary berekellasyny ýetirip oturulsa, ýaşlar o döwleti gaty çaltdydylar. Men şonu aýtjak boldum. Ine Orsiýetde bolup geçýän wakalar şu, Belarusda bolup geçýän wakalar şu, teredin özümize gerek pozitiv neticeleri şol taýdan alaýlyň wakalardan şolary öz durmuşymyzda, öz watanymyzda ornaşdyralyň. Şonu aýtjak boldum. Bu arana şuurlukça sağa oturuň watandaşlar, öýüňizde saglyk.